Bir dağın tapyan zadın niyetine. Kelletinden iPhone açıp dura. Kaçan? Dün yukarı etajlak çağızga oynap durga iPhone gaçırayıptır da kelletinden. Koysanay. Ol taşar yurtda alımın o kelletini almagas olmunu oylap tapyara. Mun kelletini iPhone gaçta näme tapyady? Näme tapdy? Bergim unuttum hiç kime bergim yok men almasın yok diyemse. Oo, bir dağa şey diýär. Maňa bergisi wa, ine menden şu pulsu atak gitdi. Basseýin uyanmara. Ödüm gogusyny berdim o $1450. Berjek bir hepde diýdi, bar bir ay geçdi bar for, ýani bir dağa şu pulu beräý diýsem, men ýalmasyn yok saňa ne bergim mami diýär. Koysanay. Ödüm erbet sady diňe algylar ýadyna düşýärdi. Diňe men plandan algym, seňe madyň aýtdy. Bağda menim şoňa bergim. Şonu näme, şondan diýdi algym, gaýrat etsene görseň diýip näse bar şoňa? Bergin näçe? Şu ýanky teň diýişiň garakda. Şoňa bakasy. Şoňa bakassa, şoňa bar ýadan. Gowy pikirim bar. Gowy pikirim bar, berme. Ol sen gyssaýa dämi? Men sen gyssajak. Maňa bir gaýdan beri ber, ha. Aha. Sen ýa-da sorak gelsen, meňe ýazma şonu kellämden iPhone açdy diýdi. Häzir sen kellämden iPhone açyrjak. Maňa ber, bir gaý garaşjak men. Bolmady men onu alyp bilemok. Men ýerine ýük getirmeler ýene de. Adamlar diňe sora ýara şu pils bolsan getir, bu stene ýuwyanam getir, aşa pol ýuwyanam getir diýip gyssap durur men ýetirip bilemok. Sen şu pul maňa ber. Ber daha sorak gelelim ol. Aga meňe saňa bergim ýok, ýazma şonu okdyp bolmy? O näp ýadyň düşenok diýdi. iPhone açdy diýip kellämden iPhone açyrjak. Gowy iPhone malma gel bir muç. Gowy. Undurlu sen bir şey bana araşa. La ho be.